On üçlenji jelese Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiniň diwanyny açyklamaklyk hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiniň şol Gideýji bolma diýen şygrynyň soňky böleklerine gelip ýetdik. Bi näçe okyjak beýtim geçenki dersiň soňy. Ýene bir nokta bar şonda aýdasym gelýär, Baý ogul balasy bar eper bolar diýipdir. Baý ogul balasy bar eper bolar, gamçysy elinde ýaman zor bolar, Märeke görmegen ýigit nä bolar, geler gelmez sözi aýdaýjy bol. Muň gürrüňi geçen ýaňky geçen geçdi. Ýöne ştada bir nokta bar ýadyma düşmedi, Baý ogul balasy bar eper bolar diýýär. Baý ogul-da. Ozal başdaky daş-töweregindäkilere şu dädesiniň baýlygyna guwanyp zor aýtmasy bar. Guldurbaly çykarmasy bar. Bilýäňmi? Ozal şu wagt öz oglanjyklarymyz daş-töweregine zulum etse, şoňa bagyşla diýmäni öwretmeli. Parh etmeýär, ballysyna zulum etsin, parh etmeýär, hemsaýyna zulum etsin. Parh etmeýär, haýsy bir ýerde guldurbaly çykaryp, hakyny alsa hakyny alsyn, oň aýby ýok. Emma oňa-muňa zulum etse, şoňa bagyşla diýmäni öwretmeli. Ýogsam erteki gün näme bolýar? Mütekepbir bolýar. Tekepbur Azazil ra har ker. Bir adam özüni ulakan görse, ýagny tekepbur Azazil ra har ker. Şu iblis aýdylýar. Tekepbur şu Azazil näme etdi? Har etdi. Bezendan lanet gireftar ketdi. Şu lanete gireftar edilen şu lançyl tekepbur ýa. Hezreti Omar razyýallahu anh näme doga etýär? Allahümme ij'alni fi aýni sagira. Ýa Allah meni öz gözümde kiçijik et diýipdir. Ýani men özüm ulakan görmäýin. Içerden özümi ulakan görmäýin. Içerden özümi başga adamdan beýik görmäýin. Ýa Rabbi Allah meni öz gözümde kiçijik et we fi a'yunin nasi kebira. Adamlaryň gözünde ulakan et diýipdir. Şol bir adam özüni ulakan görse, Şol adamda tekepbur bar. Pygamberiň terbiýesinde sahabalar näpormyşdyr? Sahabalaň ulukan gaýgysy şumyşdyr, Men munafyk bolamaýyn. Näme üçin şolar şeýle gaýgy etýärler? Çünki şolar pygamberiň terbiýesinde bir zatlary görüpdirler. Bir zatlary eşidipdirler ki, şolar gaty şondan gorkýarlar. Ibn Ebi Muleýke rahmetullahi aleýh näme diýýär, Men edrektu selatine min ashabin nebi sallallahu aleýhi we sellem. Pygamberiň 30 ýaryny gördüm diýýär. 30 ýa sahabany men gördüm diýýär-de. Öz pygamber Hudaýam görmäpdir, sahabany görüpdir. 30 sahabany gördüm. Kulluhum şehidu bedren. Özi ehli Bedri, jengi Bedrde şereket edenler. Ne yaparım? Yahafune ala enfusihim minen nifak. Hemmesi men munafyk bolamaýyn diýip gorkýarlar diýýär. Şonda nädip gorkýarlar biz ne gorkmaýas? Näme gorkýarlar şolar? Şony şolar bir zatlar görüpdirler. Ýagny şondan gorkýarlar şolar. Näme görüpdirler şolar? Şolar gören zady olar aýaty Kurany düşünip okaýarlar. Hadisi olar düşünip düşünigirler özüni eşidenlerine. Şerigat ugurda ylmy bar, o hem şu öz bolup berşinden narza. Şuny bilem. Etmeli işleri bile wezaifini öwde, men dogry edip bilemak diýýärdi. Hezreti Siddik razyýallahu anhu ýa Resulallah men namazdan soň näme doga edeýin diýýär. Biziň şu wagt adamlarymyz näme bäş wagt namaz okaýas. Öyle ne kadar razy. Mescide de bar, mescide ke barsa boldy o zaman. Mekke'de gidip gel ahli gidip tamam aslında. Mekke'de gidip gel. Hem Pygamber Huda sen ne yapalım terbiýe beripdir. Ola ne yapalım düşünipdirler. Ýa Resulallah namazdan soň näme doga edeýin? Şu dogany, Rabbi inni zalamtu nefsi zulmen kesira, kebira diýip gelýär. Ýa Rabbi ýa men öz nefsime beter uly-ha zulum etdim. Bir namaz okyp dursuň-a sen. Ýa namaz okyp dur-a. Ýene zulum etdim diýmen näme? Çünki namazy dogrusyny eda etmek gerek-dä. Namaz okyp dur, o taşada gezip ýör. Namaz okyp ýör, kargada gezip ýör. Rukuda näçe diýenini hem bilenok. Seždede bar ahim, näçe sežde edenini bilenok. Om sahabalar şo namazda sen huzur bolmalyda Hudaý Taala şo ýagdaýy özünde tapmany gaýra galdyrmyşdyr. Öp bize terbiýetde bize berlen ki. Ýa namaz okysaň bolar. Bäş wagt namaz okysaň bolar. Täze türkmen näme diýýär? Halkma işim bolmasyn diýýär. Türkmen näme diýýär? Halkma işim bolmasyn diýýär. Kuran näme diýýär? Laqad keferellezine Ýok. Aýaty ýalňyş okydym. Lu'inellezine keferu min beni Israile ala lisani Dawude we Isa ibni Meryem diýýär. Lu'inellezine keferu kafirler lanet edildiler beni Israillerden ala lisani Dawude we Isa ibni Meryem Dawud aleyhisselamyň dilinden Isa aleyhisselamyň dilinden lanet edildiler diýýär. Näme diýip lanet edildiler? Ýani betdoga edilipdir şolara. Zalike bima asaw günäkärçilik etýärler diýýär. We kanu ýa'tedun tejawuz etýärler, şerigata ters ýaşaýarlar. Näme? Günäkärçilik etýärler. Bu türkmende näme bolum ýagdaý? Aşkar günä. Ýüregiň dogry bolsun. Wede lanat gelen zada zalike bima asaw naferman Şerigata ters, we kanu ýa'tedun. Şerigaty doly döwýärler. Indi bir adam bir hata etýäňde, bir wagt bolýar, bir günä bolýar, bilip duň etmeli däldir. Ýene etýäň, ýa Alla bagyşlawor diýip duň muň gürrüň däl. We kanu ýa'tedun. He täzemişe dawam bar ýagny. Şo syfel feli muzare geligilla. Hemişe nafermanyda. Kanu la ýetenahewne an munkar. Telekiden gaýtarmaýardylar diýýär. Kanu la ýetenahewne an munkar. Telekiden gaýtarmaýardylar diýýär. Bu wagt türkmen musulman näme etýär? Teleke buýurýar özi. Telekeden gaýtarma dursun. Nädip gezipýäň sakgal goýup? Nädip gezipýäň zenana ýüzüni örtüp? Nä mährem, namährem näme? Ýüregiň dogry bolsun. Nädip men bidgat sünnet diýip? Halk bilen nädip men dikleşip? Ne? Nädip ýa salam bermän namährem diýip? Şerigata ters bilýärler bilýäňmi? Om sahabalar şolary görüp Hudaýdan gorkupdyrlar. Kim nehyez münker etmeýän men edip bilemak diýýär-de. Nafermanly mende bolýar diýýär. Teaddi, şerigat döwme mende bolýar diýýär. Om olar Kuran düşünýände gorkýarlar şondan. Biz Kuran düşünemzok. Namaz okaýsaň bolar. Olar namazda Ereýtelleziden habar al diýipdirler. Ellezine hum an salatihim sahun. Namazlaryndan gafyl diýip, bir okaýar, bir okaýanak. Hudaý Teala dogry jähennem diýipdir. Ellezine hum yuraun diýýär. Riýa etýärler diýýär, göz üçin. Göz üçin ýaşaýarlar. Toýy göz üçin, ýasy göz üçin, labasy göz üçin. Zendigisi göz üçin, halka at dakdyrjak diýýär. Eraýtellezini oky. Araýtellezi, aýa gördüňmi ol bir adamy ki, ol bir zenany ki, ýukezzibu bid-din, kyýamaty inkar etýär diýýär. Araýtellezi ýukezzibu bid-din. Kyýamaty inkar etýän kim? Fezälikellezi ýed'ul ýetim. Ýetimi ezýet berýän adam. Ýetime ezýet berýän adam kyýamaty inkar etýär diýýär. Ýagny Hudaý Teala amaly getiripdir-de, amal Şuňa delil diýipdir ki, kyýamaty inkar edip duran, ýogsam kyýamaty inkar etmeýän adam, imanly adam meger ýetime ezýet berjek. Ýed'ul ýetim we la ýahuddu ala ta'amil miskin. Garyp-gasary gözlänok diýýär. Ýa garyp-gasary gözlänok. Muhtaçlary gözlänok. Onam şu taýdan Gürrüň Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiň diwany ýöne elimden çykdy. Şol baý ogul balasy bar eper bolar, gamçysy elinden ýaman zor bolar. Biz oglanlarymyzy tekepbürden saklamaly. Tekepbür özünde-de bolmasyn, hanabadada-da bolmasyn. Biriniň nahak göwnüne degseň, hetmi mäzet-haýy etmäne gaýratyny çatmaly. Ýogsam-a tekepbüriň barmy ýokmy diýip durun, tekepbüriň bar. Ýalňyşypdyrsyň-da. Hata edipdirsiň. Bäher nähili ýol alyp, maýyk nebsiň döwme. Sydyk razyýallahu anhu bir tarap bir ýerden gelýärkä, şonda Hazreti Belal Habeşi razyýallahu anhu oňa, Eý, garoglan diýipdir-de. Garoglan diýen bir kep aýtýar şoňa. Ýa näden gara diýen bir kep aýtýar. Adam çykdy birden bir kep aýdaýaň-da. Şonda birden-de özüne geldi diýýär adam. Men näme diýdim? Näme maňa at dakdym men? Tüweleme mäsum däl ynsan. Pygamberler mäsum, ynsan-da hata bolýar. Derrew mütewejje bolýar. O men hata etdim. Sen-de maňa aýt diýýär şony. Men aýtjak gel diýýär o-da. Sen aýtsaň aýdarsyň, ýok pygamber şikaýat eder diýýär özi. O-da hata bolýar, derrew jobran etmäge ugruna düşýär-de, bilýäňmi? Olam şu taýdan inşallah gorka-gorka ýaşamaly-da, bilýäňmi? Eý kaşky ölümiň wagty belli bolsamçy. Bäş ýyldan öljek, on ýyldan öljek, ýedi ýyldan öljek, iki sagatdan öljek diýenler-de bar-a. Çyndan toba etseň boljakmyşdyk, bilýäňmi? 2 sagatdan öljek diýip habar gelse, emma haçan geljegi belli. Haçan geljegi belli, oň şu taýdan şu ölüm kän ýatlamaly. O ölüme teýýarlyk tapmaly. Näme bilen? Başardygyň görä şerigata amyl bolup, kutaýlaryny istigfar edip, hak we nasary eda etmeklik gerek. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.